Şi Ibn Ebil Izz Hanefi ýalandan Hanefi diýip şu kitap mantagada okulýar şu wagt nagadar ýerlerde. Belli-belli ýerler bitte kän eltmäýin. Belli-belli ýerde şu gaýry mukallatlaryň jaý tutan ýeri, mekan tutan ýeri. Şuny musulman dogan her kim baryp okysyn. Inälekem şyň Ibn Ebil Izz şu kitap kimiňki, nirden gelipdir, kim şi? Özi naşyryň özi aýtýar, heýran galypdyr şuny näpam sabyt etmeli şyň wagan Ibn Ebil Izz. Ibn Ebil Izz diýen biri geçipdir ha. Emma şu kitap soňra ýazylyp, şol adama nisbet berlen bolmaly. Ýogsam bu forum Hanefi mezhebe ters gelsin, muň nirde okaýanlygy belli däl, kimiň şägirtligi belli däl. Ine eken wal muallifu yukattiru minna minnen nakl an kutubi şeýhil islam ibn Teýmiýe we telmizi ibn Kaýym min gaýri ehaletin aleýha diýipdir. Muallifi şu kitap ki Ibn Ebil Izz Hanefi bolsun, o diýe, şu diýe Ibn Teýmiýäň, onuň şägirdi Ibn Kaýymyň Ki şu bähsi syfatda Ibn Kaýym bilen Ibn Teýmiýäň Ähl sünnet wal jemaat bilen bar hem bi sureti kulli ihtilafy bar. Her kim baryp şo mejmuasyny okysa başyp kamyl görüp başarar. Şo diýýär şoň kitabyndan kän diýýär rowaýatlar getirýär. Ýöne min gaýri haletin aleýha hawala ýok ýöne diýýär. Ibn Teýmiýe rahimehullah muny nirden aýdypdyr? Ibn Kaýym rahimehullah muny nirden aýdypdyr? Muňa hawala ýok. Wa la'alla lehu udran fi zalika uzr bolamalla diýipdir. Oň uzr okypdyr oňa. Kitap akydasy kitap bolmaly. Biri gelip akydada kitap ýazmaly, delil aýtmaly falan kitap, falan kitap, Ibn Teýmiýe şeý diýýär, bagyşla falan kitap diýmek ýok. Ibn Teýmiýe şeý diýýär, Ibn Kaýym şeý diýýär diýmeli. Ozam-da gelip-de oňa hawala bermeli-de, äjip bir akyda kitap musulman dogan. Ine kem soram, şuň öz ýaňky biografiýasyny-da aýtýar-da, kim şi, iştegale bil ulum we kana mahiran fi darus fi durusi we fatawihi we hataba bi husman kaidetil belka muddeten thumma walla kada'i Dimeşk fil Muharrem seneyi hefsede heftad nuda thumma walla kada'i Misr fe akame şehren thumma ista'fa we raja ila Dimeşk ala welaifi kim şi jan dogan şi kim şi Oňam şu taýdan biziň ulamaýy hanefimiz Der guruny mutedawi geçen gururlarda şu kitabyň mensuplygyny ki bir hanefi mezhep bolsun şuny inkar edip gelipdirler. We şu kitapda şuny işaret edip gelipdir ine we de we israrul Kewseri ala inkari nisbeti şerh tawi ilel muhallif hanefi now'an minel mukabere bil mahsusil melmus diýipdir. Allama Kewseri rahmetullahi aleyh we başgaky biziň ulakallarymyz awwaldan şu kitap çap bolupdy ähli sünnetiň arasyna hanefi mezhebiň arasyna girenden soňra gygyryp aýtman durupdyrlar, ýazman durupdyrlar. Kesel bir wagtda aldanamaň şu Ibn Ebil Hanefi diýenleri şu hakykatda näme musulman dogan? Hanefi däşi.